Türkmenistan'da ýylatyň agrymly bölegi ýurtda dowam edýän azyk krizisiniň fonuna döwlet dukanlarynyň subsidiýalenen ýymy tönümlerine garaşly galýan wagty häkimetler 2000 manatdan ýokary aýlyk alýan adamlaryň maşgalalaryna subsidiýalenen azyk önümlerini bermegi besetmegi planlaşdyrýar. Ýylatyň garyplyk derejesi boýunça anyk statistiki sanlaryň eli ýetersiz ýurduna käbir barlykly adamlar ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän maşgalalara ýardym elini uzatyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Faraw etrawyna döwlet edara kärhanalarynyň 2000 manatdan ýokary aýlyk alýan işgärleriniň maşgalalaryna döwlet tarapyndan öpçün edilýän ýeňillikli azyk önümleriniň berilmeginiň besedilmegine garaşlýanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä täze çäklendirmeler kanun goraýjy edaralaryň işgärlerini, şol sany polis işgärlerini, mektep müdürlerini, lukmanları we beýleki jogapkär işgärleri öd üçin alar. 2000 manat valyutanyň resmi alış-çalış bahasyna görä $570, gara bazaryň narhy boýunça $50 barabar bolýar. Galbertede ýeňillikli adyk önümlerinden mahrum edilmegi ahmal hojalyklaryň sanynyň soňu bilen giňeldiljekdigi barada maglumatlar bar. Häzirlikçe bu maglumatyň jekme-jekligi ma'lum näl. Bu aralykda ýylat agyr azyk krizisi bilen ýüzbe-ýüz galýan wagty barlykly adamlaryň eli ýuky hojalyklary ýardym edip başlanýygy barada habarlar bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 may güni Saýed etrawynyň 5 Serdar adynaky daýhan birleşigine we ýene bir obasyna bir barlykly adamyň Toyota kysymly pick-up ulugy bilen garyp maşgalalary pul we azyk önümlerini paýlanygyny habar berýär. 13 maýda Türkmenistanda Orada bayram bellenip geçildi. Habarçynyň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylary azyk paýlan ulugyň Aşgabat belgisi ünüs çekdi. Yerli ýaşaýjylar ulugyň hususy eýeçiligi degişlidigini aýdýarlar. Ulugda bir sürüji we nätanyş haýyr sahabatçy adam bar ekeni. Bäşim Serdar daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary nätanyş haýyr sahabatçynyň diňe laýdan salynan pagsaly jaýlarda ýaşaýan adamlara azyk we maliýe kömegini berenligini aýdýarlar. Bir yerli ýaşaýjynyň sözlerine görä nätanyş adam bir hojalyga 9000 manat meçberine maliýe kömegini beripdir we soňra ol öýüň daş ýüzüni surata düşüripdir. Ol ilki maşgala başyny çagyryp näçe çagaň bar diýip gyzyklany diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Soňra nätanyş adam laýdan salynan pagsaly jaýlaryň howrularyna aýlanyp amatsız şertlerde ýaşaýan hojalyklary şeker we ösümlik ýagy azyk önümlerini paýlapdyr. Saýatda peýda bolan nätanyş haýyr sahabatçynyň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar we onuň haýyr sahabat işleri barada başga detallar ma'lum näl. Ýöne 9000 manat meçberine pul kabul eden ýaşaýjy onu tanamaýanyny we özüniň pul kabul edennigi barada hiç şeýle kagyda gol çekmänligini gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýene bir hojalyk nätanyş adamdan 6000 manat meçberine pul kabul edipdir. Başga oba ýaşaýjylaryna da pul paýlany diýip yerli ýaşaýjy tasdiklaýar. Oba ýaşaýjylar ykdysady şertleriň agyrlaşýanyny, giň ýaýran ýeşillik täbäpli özleriniň günü gödüren şertlerinin hasta kıynaşyanını ve özlerinin diňe mellek yerlerini ösürüp yetiştirýän gök bakçı önümleri bilen günü görýänliklerini aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä, ýylaty azyk paýlan ulugyň ýüzünden kömek sorap ulgan adamlara bolupdyr. Türkmenistana soňky ýyllarda erwetleşen ykdysady şertler pandemiýanyň fonuna hasy ýitileşdi. Ýylatyň agramly bölegi döwlet tarapyndan kadasyz üpçün edilýän subsidiýalanyň ýymy tönümlerine garaşly galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususy sowda nokatlaryna bahalaryň çenden aşa gymmatlaýanyny habar berýärler. Häkimetler krizisiň arasyna şeker, tuğuk budu we ýumurtga ýaly önümleri subsidiýalanyň harytlaryň hatarına girdi. Ýöne 17 maýda Azatlyk radiosynyň beýleki bir yerli habarçysy ýumurtganyň subsidiýalenen önümleriň sanynyň aýrylanyny habar berdi. Synçylar ýurtda subsidiýalenen azyk önümleriniň sanynyň giňeldilmegini häkimetleriň ýurtda dowam edýän krizisi boyun almagy hökmüne häsiýetlendirýärler. Azatlyk radiosy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir yerli synçy ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi gözgüýüni aşlyk derejesi atlandyrdy. Faraw etrawynyň bir ýaşaýjysy ýurtda dowam edýän umumy ýagdaýlary Ikinci Jahan uruşu ýyllaryndan deňeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýaşaýjylar çağlara berilýän döwlet kömek pullaryna garaşly galýan hojalyklaryň juda köpdigini aýdýarlar. Yerli synçy subsidiýalenen azyk önümler bilen bagly gurrun gowdgalaryna Staliniň front döwri eskerleri girden paýok sistemasyny ýatlaýar. Stalin her gün adamlara 800 gram çörek bererdi. Arkada her gün 100 gram çörek berip bilen okdyp olaýdýar. Yerli synçy entäge mansaply telekeçleriň köpdigini
aýdýar we olaryň girdejisiz maşgalara berýän kömeklerini atlaýar. Olaram bolmasa adamlar döwlete bil baglap açlykdan ölerdi. Bu ýagdaýda adamlar subsidiýalenen önümlerden mahrum bolsa, adamlaryň garyplyk derejesi gedaýçylyga ýetir diýip ýerli synçy sözüni jemleýär.